Arkadaş şäherindäki Merkew Medeniýet Ýaş Merkezine berilen toý sadagatyna gelenler, bu ýerde goýulan şäheriň täze meçidini arkadan ruhy meçid diýip atlandyrmak baradaky şahadatnamany ýüzlerine diýilýär. Mälim bolşýaly 13-nji awgustda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahraman Arkadaş şäheri boýunça iş taparyny amala aşyryp, bu ýerde täze şäheri üstürmek nowatdaky tapgyryna gurulmagy meýilleşdirilen binalaryň şekil tatlamalary, olaň bede gaýratynlyklaryny degişli maglumatlary bilen tanışandan soň, degişli ýollaşylan gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Oň dowamynda Türkmen halkynyň milli liderine tutuş halkymyzdan gelip gowşan teklipler gözegine tutup, Arkadaş şäherine bina edilen 30 000 adama niyetlenen meçidi, arkadan ruhu meçid diýip atlandyrmak baradaky çözügden kabul edilendigi we oň ýurdumyň adalet ministrligi tarapyndan hasaba alınıp, degişli derejede resmileşdirilenligi baradaky hoş habar ýetirli. Bugun bolsa Arkadaş şäherindäki Merkew Medeniýet Ýaş Merkezine toý sadakaty berildi. Sadakada Türkmenistanyň müftüsi teberik çykdy. Onu ýurdumyň mundan meýlekde awadançylygy, atuwdalygy, halkymyzyň agdybirligi we saçaklarynyň yrskal berekede baý bolmagyny, Gahraman Hazy arkadagymyzyň we arkadagyly Gahraman Hazy terdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagy, alyp barýan ýyl ýurt bähwetli döwlet ähmiýetli tutumly işleriniň hemişe rowaçlyklary betlenmegi, Arkadaş şäheriniň meçidini arkadan ruhy meçid diýip atlandyrmak baradaky şahadatnamanyň gowşurulmagynyň gutly mübarek bolmagy, meçidin halkymyzyň awadançylygynyň, agdybirliginiň we ruhy bitewliginiň bähwetine hyzmat etmegi dilek edildi. Soňra sadaka gatnaşçylary diýip bolşýaly dürli milli tagamlar hödür edildi. Du tagamda adylandan soňra aýat töwür okulyp arkadan ruhy meçidiniň imtanperwer ýörelgeliň merkezine öwrülmegi, watanymyzyň awadançylygy, halkymyzyň agdybirligi, hemde Gahraman Hazy arkadagymyzyň we arkadagy Gahraman Hazy terdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny, ýurdumyzyň ýagty geljeginiň bähwetine alyp barýan döwletli işlerine hemişe üstünlükliň ýar bolmagy dilek edildi. Soňra sadaka gatnaşan ýaşullar bu ýerden Göktepe meçidine ugradylar. Olar bu mukaddes ýerde uly sowaply juma namazyny okudylar. Toý sadakatynaky iň päk we ýagşy arzuw dilekler juma namazynyň ýagşy desturlary bilen utgaşyp, ýurdumyzda haýry işleň amal edilmegi urnak tagalalyň giň gerimli häsiýete eýedigini görkezdi. Göktepe meçidine agdybirlik bilen juma namazynyň okulmagy gadymy milli däwin we musulmançylyk borjunyň berza edilmegine mühim ähmiýet berilýändigini alamatlandyrdy. Namaz wagty ýagşy dilekleň, umyt arzuwlaň, beýik bir baryň dergähine kabul bolmagy dilek edildi. Muň özi Türkmen halkynyň islam dünýäsine mukaddes saýlan gymmatlyklara aýratyn gadyr goýmak däwiniň taryhyň jümmüşinden gelýändiginiň we dünýä nusgalyk asly ýörelgeleriň häzirki döwrüň ruhyna laýyk ösdürilýändiginiň nowatdaky beýanlar. İlleşlerimiziň mukaddes pardy ýerine ýetirmegi Türkmen iline agdybirlik ýörelgeleriniň üstünlükleri betlenýändiginiň, hemde Gahraman Hazy arkadagymyzyň we arkadagy Gahraman Hazy terdarymyzyň milli gymmatlyklary esasy gurulýan başlangyçlarynyň rowaçlanýandygynyň aýdyň nyşany bolup durýar. Bugünkü juma namazyna da mukaddes Qur'andan ayatlar okulyp, watanymyzyň mundan meýlekde gülläp ösmegi, mehriban halkymyzyň agdybyr, awadan we bagtyar durmuşda ýaşamagy hemde Gahraman arkadagymyzyň, arkadagy Gahraman terdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagy, alyp barýan ýyl ýurt bähwetli döwlet ähmiýetli giň gerimli işleriniň hemişe rowaçlyklary betlenmegi dilek edildi. Şeýlelikde Arkadaş şäherine gurulýan uly meçidi, arkadan ruhy meçid diýip atlandyrmak baradaky şahadatnamanyň gowşurulmagyna bagyşlanyp berilen toý sadakatynaky iň ýagşy dilekler juma namazyna Qur'andan okulan aýatlaryň sogaby bilen utgaşyp, ýurdumyzda Türkmen halkynyň milli lideri Gahraman Hazy arkadagymyzyň saýasynda hormatly prezidentimiz arkadagy Gahraman Hazy terdarymyzyň başçylygynda haýyrly we sowaply işler esasynda insanperwer ýörelgeleri ugur edilýän beýik maksatlaryň üstünlükli amal aşmagynyň aýdyň nyşany urly.